Esenlikler ildeşler. Sapar aga hoş geldiňiz. Salam, salam Umyda. Buýur Umyda, bu günam seň hyzmatyňda men. Bu aslynda randewsiz geldiňiz siz. Iki günden bäri Arslan ildeş bilen bir gepleşik taýýarlap taýýarlyga göre taýýar otyrdyk-da. Soň bu gün ine siz birden gepleşik gaty gowy bir meseleler bar diýeniňiz üçin sizi kyramadym. Düýnem ekrana çykamadym. Sag bol, sag bol. Ekrana çykyp bilmedim. Aslynda köp soraklar bar, köp meseleler bar-da gozgaljak. Ýöne düýn bilmäniň sebäbi ine Türkiýede düýn bir nämedi, önemli bir gündi. Türkiýäniň 101-nji Cumhuriyetini gutladylar, 101-nji ýylyny gutladylar. Ine menem şu öz adymdan Türkiýäni Cumhuriyetini 101-nji gün 101-nji ýylyny gutlaýan. Ýa şunuň üçin hem gyzyl geýip çykdym. Şunuň üçin. O menem goşulýan, goşulýan. Gaty bir önemli gün. Şu ýerde ine şu Arslan ildeşimizem e, bagyşlamasyny isteýän, çykyp bilmän, e, näme edip bilmeýän üçin. Bugün değiştirdim gününi. Ine Cumhuriyeti gün düýn e, Cumhuriyet 101-nji ýyly dedik. E, gaty gowy bir e, dabaraly şekilde e, gutladylar Cumhuriyetini. Ine köçeye çyksaň e, ýollar, ulaklar, awtoulaklar, e, awtobus, metrobuslar hemmesi mugt boldy. Soň ýene e, köçede ýören wagtyň öýleriň hemme ýerine e, gyzyl baýdaklar, Atatürkiň suratlary, baýdaklar asylan gaty bir näme boldy, konsertler, aýdym-sazlar, e, şunuň ýaly bir dabaraly şekilde e, bellediler. Ýöne e, bir näme barda. Ýani Türkiýede iki taýpa bar. Biri Cumhuriyete garşy, e, biri hem gaty bir näme dabaraly şekilde gutlap, e, biri-birini şunuň ýaly bir e, näme diýerler-de, Cumhuriyeti önemseýärler. Cumhuriyetiň e, Atatürki önemseýärler. Şuny getiren e, peýdalanan e, bilýärler, nähili Cumhuriyetiň nähililigini bilýärler. Ine şunuň ýaly e, nämeler bar. Sapar aga, şu Cumhuriyet hakynda birazjyk Ya. Neme, menem goşulýan, neme umyda sen ýaňky Türkiýe barada gutlag emäňe, Türkiýede men watanym ýalak görýän men Türkiýäni. Indi Türkiýäň ýa Cumhuriyet baýramy diýilýär-de. Baýramlaryň içinde iň uly baýramy. Baýramlar kändir elbetde, önemlisem kändir bolun ýöne şolaryň içinde iň önemli hem nemedigini türkleň ýaňky aýdyň gatlagy bunu bilýär. O sen ikä bölüniň diýende beýlekisem jahil gatlagy bardyr. Ol men ýaňky Türkiýede ýaşamansoň rahat olaň diýip bilmeýän zatlaryny diýip bilýän-de. Erdoganyň taýpasy diýeýin men. O Erdogan FETÖ terror örgüti diýip böler. Özem Türkiýäniň taryhynda Türkiýä ýamanlyk eden iň uly terror ýaňky bir şahsyýet hökmünde suratlandyrýarlar-da. Bu çyndyr. Erdogan şo gurluşyň syýasy aýagydyr. Ak partiýa şoň üstüni nägilek ýapaňda ol ýapylar ýalak zat däl-de. Ne Erdoganam ýa gaçyp gutular, ýa ölüp gutular. Bolmasa-da Erdogany atarlar. Ýa Türkiýäniň taryhynda bu zatlar bolandyr. Bunu hiç bir türk aýdyp bilýän däldir. O ekrandan men aýdyp berýän-de. Sebäbi men dostlarym nemelem maňa şeý diýip aýdýarlar, welin ekrana çykyp bilenoklar da. Türkiýäniň ýagdaýy hem Türkmenistanyň bäri ýany şoňa ýetip gelýär-de. O ne bulaň nemesi şo cumhuriyet duşmanlary. O ne syýasy islamyň syýasy islam bir ýaňky imperiýa garşy bolan bolup neme edip böler bolun şolaň bir instrumenti. O, eý, Amerika diýip gygyrýar-da. Ol şolaň şoň instrumenti syýasy deme. O özem ýalan, ýaňky ýalan hakykatyň üstüne geçensoň o jemgyýet jähenneme öwrülýändir. Ine, bunu Türkmenistanda görüp ýörsüňiz. Türkiýede şo taýyk barýar-da. Türkiýäň problemasy şu tarikatlar bar. Onlarça tarikat bardyr. Olaram dindar sypatyny neme edýärler bol ýöne men şolaryň dindarlyklaryna düýbünden ynanamok. Din tüjärleri diýseň, ine dogry gelýär-de. Ony dini sömürýärler. Ýa-ni men bu dine bir garşy adamam däl. Ol ýöne buny sömürme bu bir uly bir ahlaksyzlyk. Ahlaksyzlygam şo taýdan başlaýar-da. Men o demelere neme edip ýörmäýin, sen Türkiýede bolansoň birden seni ýygnaýmasynlar, men owa tapragyň ýanynda seni diňläp otyrdyk diýip, owa bulaň etmejek zatlary ýokdur, Keminänem şeýdip ogurladylar-da. Owa özlerem ýalan, duruşlary bilen ýalan. Bu ýalanyň erbetdigini ýaňky dindarlar din sypatyny geýip ýören adamlar ýaňky dinde ýalan sözlenmez diýýär welin ýöne duruşlary bilen ýalan. Şo taýdan çykýar-da bulaň ýaňky maskasyny sypyrsaň aňyrsynda näme bardygy. Ol şeýleräk bizim ýene ýaňky Cumhuriyet ýa Türkiýede demedende Türkmenistan bilen arasynda bir ýyl bardyr. Doly bir ýyl hem däldir. Ýa bir wagtda gurlan, bizem 100 ýyllygyny agzap geçdik de ony ýa resmi Türkmenistan baýram edýän däldir. Bularam ýaňky syýasy yslamyň ýaňky syýasy aýagyndan gowy zat däl-de Türkmenistanyň demesem. Türkmenistanyňka hiç belli däl. O Türkmenistanyň demesinde ýaňky biz 100 ýyllygy Cumhuriyetiň 100 ýyllygyny ýaňky türkmen jemgyýetiniň ýalan bilen Şoňa ýesir düşüp, şoň astynda boglan bir jemgyýeti görýäs-de. 100 ýyllygyna gabat gelýän zatlaryň demesi bir aýylganç, gaty gynandyryjy. Ýaňky jemgyýetler ösmeli, ters ösmeli däl, ýokary ösmeli. Şu wagt ýalana boglan bir Türkmenistany görýäs-de, türkmen jemgyýeti. Bu da ahlagy ýer bilen ýegsan edýär-de. Ondan ahlak gidensoň kanun, manun diýlen zatlar hem ortadan galkýar. O utanç, haýa, ýene şoňa meňzeş zatlar ortadan galkýar. Ondan adamlaryň öz aralarynda birek-birege bolan hormat, sylag O-da ortadan galkýar. Hawa, ondan näme näme edilýär? Ortada galýan zat bardyr. Şo puluň yzynda, hawa, şoň ýesiri bolup, hawa, sebäbi pul näme-de bolsa bir ýerde bir zatlar çözýär-de. Bu kanun ýogam bolsa, Pul berseň çözmese has ulurak pul berip çözýäňde. Ondan adamlar ölmejek bolsa şol ýa puluň awuny etmeli. Onam bir gidecek bir gatlak edip bilýär-de. Esasy näme? Ýurdy terk etmeli bolýar. Ine, ýalanyň, ahlaksyzlygyň bir jemgyýeti çüýredişiniň ýaňky suraty Türkmenistan. Ýöne Türkiýede-de şoňa şu wagt ymtylýarlar-da. Ýöne bularyň ýaňky oýunlary gutardy. Ýaňky iň soňky nemeleri Bulara-da ýaňky küştdäki ýalak şah berdiler-de, düýn-oňňun ýaňky şah o ýene mat bolýar-da. Ine, Ärdoganyň nemesi şol. Men ine küşt terminologiýasyny aýdyp bereýin. Şah mat Erdogan şoň üçin aýdýan-da, ýa gaçyp gutular, ýa ölüp gutular, ýa-da asylar. Bu, bu edilen zatlary adamlar bilýär. Bu ýatdan çykarjak manalary ýok. O bir jemgyýeti gurulan, ýa-ni jumhuriyeti o, o halk her bir ýa-ni e, watandaşy o jumhuriýetiň bir paýdary. O bizem paýdar bolmaly ine Türkmenistanda şol jumhuriyet e, ortadan ýalan bilen çüýredilmedik bolsa, o hemmämiz e, jumhuriýetimiziň, watanymyzyň paýdary. Ýer asty, ýer üsti, howadaky, tebigatdaky hemme baýlyklaryň paýdarlary bolmalylar. Şu wagt nämesi biz? O tomaşaçysy käbirimiz. O käbirimiz o biziň paýymyz başga bir ýerlerde düşüpdir diýip, biri Amerikadan çykýar, şo taýda paýyny gözläp ýör, biri Türkiýede, ýene beýlekileri Germaniýada, Orsýetde, Belarussiýada ýene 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 şolar ýaly. Watanyna öz paýy bardyram öýdenoklar-da. Ine şo derejä ýetipdir. Bolýa men ýeke özüm gürläp otyryn. Näme? Hem arada söz beriň meniň hem bir soraklarym bar. Ýo. Indi garaň Sapar aga siz ýaňy aýtdyňyz, näme dediňiz? Men Türkiýede ýaşamaýan, bilmeýän dediňiz. Ýöne bize Türkiýede ýaşanymyz üçin, ine türk Türkiýedäki ildeşlerimiz bilýär, muny görüp görüp ýörüs. Ine düýn dabaraly ýagdaýda geçirildi dedik. Näme 101-nji ýyly Cumhuriyetiniň. Şurada ine Anytkabire gidenlerini görkezdiler. Ýagny jemgyýetiň nähili edip Atatürki andylar, nähili edip şu 101 ýyl geçen şondaýam nähili edip adamy sylaş sylap ruhuny şat edip şuny ýaly edip Anytka Türkiýe Anytkaya gidenlerini Ankaradaki şuny görkezdi. Ine bizerdem Atatürk ýaly bir Cumhuriyetimizi gurup beren bir şahs bar. Ýöne şuny hiç ýerde ýatlamaýarlar. Gaýgysyz Atabaýew, Nadyrbek Aýtakow. Nedirbaý Aýtakow. Nedirbaý Aýtakow ine şularam şu şahsyýet Atatürk ýaly Cumhuriyetimizi gurup beren. Ine şu şunuň ýerine 27-nji oktýabrda Türkmenistanda Alabaýlaryň gününi bellep geçdiler. Hawa. Ine şu ýerde ine şu habar geldi ine ekrana goýuldy hazir. Şu habar Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasyndaky Twitter gizli hesabynda alnan bir näme şu habar gizli hasabyndan. Ýöne oňa hiç kim kommentariýam ýazyp bilmeýär, içine girip gizli habar bolany üçin hiç näme edip bolmaýar-da. Şunuň ýaly bir näme bar, dabaraly geçirilen. Ine şu, ine indi bärde bir e, sorag çykýar-da, e, Sapar aga, ýaňy sizem özüňizem aýdyp geçdiňiz, ine bizler diýe e, halk, Türkmenistanyň halky e, Cumhuriyetiň paýdarlary dediňiz. A, şuň ýaly soraglar hazyrladym-da size. Ahlagyň sebäpleri, ýalana e, ýalana bogulan jemgyýet temalary, e, jemgyýeti, ine şu şular hakynda temalar. Şulary siz azajyk bolsam biraz näme edip geçdiňiz şular hakynda bugünkü gepleşigimiz. Ine hazir ekranda görüp dursuňyz. Ne derejeye geldik. Ine 100 ýyldan soň e, bellenilip durulan e, dabaraly ýagdaýlar ine. Soň men e, şu Atatürk'ün e, başaran Cumhuriyeti gazanan e, nemelerini okap berjek men. Siz şu hakkında hmm. biraz geçseniz. Boldy. Boldy. Okaýynmy ýa-da siz e, Oka, oka, men okajak diýensoň sesim çykarman, näme, men seň sözüňi kesmäýin diýip, sesim çykarman ýuwaşja otyryn. Bolýar. Şu birinji şu e, Atatürk'ün bir aýdan sözünden başlajakman. E, Elbetde beni bir gün unut, unutturmaya çalışanlar olacaktır. Ama Türk gençliği bana e, buna izin vermeyecektir diye Mustafa Kemal Atatürk. Hmm. Aýdyp geçen. Soň e, Atatürk'ün revolýusiýalary diye soltanlygyň ýok edilmesi. Birinji oktýabr 1922-nji ýylda geçirilen. Jumhurýetiň yglan edilmegi, 29-njy oktýabr 1923-nji ýylda. Halyfeligiň ýok edilmesi, üçünji mart 1924-nji ýyl. Medeni kanunyň kabul edilmesi, on ýedinji fewral 1926-njy ýyl. Tarykatlaryň ýok edilmesi, dini we ruhy merkezleriň ýapylmagy, otuzynjy noýabr 1926-njy ýyl. Laýyklygyň kabul edilmegi, 1928-nji ýyl, 1928 we 1937 ýyl, 37-nji ýyl aralygy. Zenan haklarynyň tanylmagy. 1933, 1930, 1933 we 1934-nji ýyl arasynda bolup geçen şular, şu senelerde. Esasy hukuklary, haklarymyz, ýaşamak hakky, şahsy eldegirmezligi, şahsy azatlygy, howpsuzlygy we goragly goragly bolmagy, şahsy durmuşyň gizlinligi we goranmagy, oturmak we gezmek azatlygy, pikir we ynanç azatlygy, bilim we sungat azatlygy, Jumhurýet bilen gazanylan haklar, ýaşamak hakky, bewetlap bolmaýan we alynyp bolmaýan bir hak ýaşamak bir hak ýaşamak hakky bize Jumhurýet güýji bilen birlikde berildi. Saglyk hakky, bilim hakky, seçme we seçilme hakky, din we wyždan azatlygy, metbugat we söz azatlygy, emlägiň eldegirmezligi. Jumhurýetiň yglan edilmegi Türk Jumhurýetine birnäçe möhüm peýdalar ýetirdi. Bu peýdalaryň käbirleri şulardan ybarat, demokratik gurluşyň gutulmasy we bilim we zenan haklary, din we döwlet işleriniň aýry tutulmagy, ykdysady garaşsyzlyk we senagatlaşma, oba hojalygy we oba reformalary, täze alfabetiň kabul edilmegi we dil reformalary, medeni mirasyň goralmasy we täzeden gurulmasy, sosial deňlik we adalat. Ine şu zatlar Cumhuriyetiň gelmesi bilen ine şu senelerde şu zatlar kabul edilip Cumhuriyet bilen gazanylan ine şu haklar. Ine bizlerde Sapar aga şu sorakda ine siz aýdyp geçdiňiz hazir nämede paýdarlarymy dediňiz. Bizlerde şu Cumhuriyet ine şu senelerde ikisem Türkmenistanyň Cumhuriyeti bilen Türkiýäniň Cumhuriyeti ikisi nirdesem bir ýakyn bir senede gazanyldy. Bir ýyl bir ýyl tapawudy bar. O da doly bir ýyl däl. Ýok, laýyk bir ýyl. Laýyk bir ýyl, bir ýyl bir gün. Bir ýyl bir gün. Ýaňy aýdyp geçdim ine, iki iki toplum bar dedim. Biri garşy Cumhuriyete, biri hem ine Cumhuriyeti önemseýärler. Ine bizlerde ine şu Cumhuriyet gazanyldy. Bolýa 24-nji ýylyň oktýabrynda, 27-nji oktýabrynda gazanyldy. Ýöne şu zatlaryň häzir bizlerde näme üçin şu zatlar ine bärde ýazylan şu zatlar bizlerde kanunlardan bar şu zatlar ýazylan. Ýöne hiç birini görüp bilmeýäs biz. Ine paýdarlary bolsak bize Cumhuriyetiň näme üçin bu zatlar ýok bizde? Ha, şony aýdyp ber diýýäňmi? Men aýdyp bereýin. Näme üçin ýokdugyny. Ha, top siz aýdyp beriň. Bolýar, sag bol. Ine, ýaňky Türkmenistan garaşsyzlyga çykdy diýlen aýlary, şolaryň birinji, ikinji ýyllary bolmaly. Men indi taryhyny konkret ýadyma düşürip bilemok. Ýöne Türkmenistanda prokuraturaň, köne prokuraturaň jaýyny bilýänsiňiz. Onnoňam Mintorg diýen bir neme ministerstwo bardy. Türkmenistan oteliniň öňi şo taýda Gaýgysyz Atabaýewiň nemesi bardy. Ýadygärligi bardy. Şony buldozer bilen sürdürdiler. Gözümiziň alnynda. Senesinem değiş. Hawa 92 bolmaly ýa-da 91 belki-de 93 hem bolup biler. Edil nemämde däl. Men ýöne şo taýdan ýöräp geçýän-de öýe. O pyýada. Ondan bir gün geçip barýarkam seretdim ol taýy. O da bu lokan demedi däl ýöne skweriň içinde. O aňry ýanynda da Watan kinoteatrynyň Tomsky nemesi bardy. Şoň nemesi düýbünde. Haýatyň. Atatürk anytkasy ýaly bir ýer diýýäňiz, dogrymy? Hawa, aslynda şeýle bolmaly. Bu bir indi indi bir zada bir serediň. Indi ýalan nirelerden başlaýar, bu ahlaklylyk nirelerden gelýär? Biziň millet, ýagny türkmen Özbeklerem oňa harakteriska berende, azerbaýjanlaram, beýleki tanýan milletler şekillendirende, indi köne türkmeni tanýan nemeler. O türkmeniň bir agrasdygyny, o sözüniň söz agzyndan çykýan zada jogap berýän bir millet nemesi, ýa taryhy nemäň içinde gowy edip oturandyr. Şoň üçin biziň döwrümizde ähli postsowet nemäň içinde ýa türkmen nemesine uly hormat bilen neme diýendirler. Şolar ýaly nemämiz bardy biziň. Bu tä ýaňky Nyýazow nemäň başyna gelýänçä. Indi edil Nyýazow 85-nji ýylda geldi-de. Ol ýaňky birden hiç zat üýtgänok. Ýuwaşlyk bilen neme edilýän neme bolmaly-da. Ýaňky ýalan Biz iş iş adamsy ne men tanýanlar bilýändir men demedi oturmaýyn. Meň ýanyma gelen adam edip priýomyňa gelýär ýa-da bir iş nemesinde neme edýär. O meň ýanymda ýalan sözlemeli däldigini ulusy kiçisi bilýän. O bir ýerde biri ýalan sözläp o bir neme etse o Şol hökman bir tarapdan bir uly garşylyk, bir otrisatel neme. O neme diýýär-de. O halkyň içinde de ýa iş dünýäsinde ýalan sözläp ýören adam bardyr bolýan ýöne gaty selçeň neme. Indi 91-nji ýylda siz garaşsyzlyk aldyk diýýäňiz-de. Şeýlemi? Şeýle diýerler oba. Hawa. O Türkmenistanam şu 91-nji ýyldan gurlup başlan ýalak onam Diýarow gurupdyr diýen hekaýany ýaşatmak üçin neme edilýär. Atamyz gurup berdi. Indi şu ýalanyň başlaýan ýerini e, aşagyny çyzjak bolýan. Ne men 1952-nji e, ýylda Kalaýmorda, Guşyň ýanyndaky Tagtabazar etrabynda O dünýä ilinde 1952-nji ýyl hawa, nirde doguldyň diýip neme metrikaňa seredeňde Türkmenistan diýip ýazylan. Türkmensk SSR Türkmenistan diýmek bar. Hawa, Nyýazowyňka seretseň hem şonda alakdyr. Hä? Hawa, Berdimuhamedowyňka-da seretseň şonda alakdyr, Türkmenistanda doglan. Hawa. Onuň Berdimuhamedowyň kakasy bardyr, o da Ýa 22-nji ýylda doglan däldir. 24-nji ýylda. Ondan soň doglan. O da Türkmenistan diýip ýazyldy. Ine şu zatlar göz görteli görünip dukan. O Türkmenistan ýaňy döredi. 91-nji ýyl diýip bolarmy? Hä? Türkler aýt, türkler sözi bar ya, mantyga sygmaýar dep. Ýok, hiç zada syganokda. Ýöne buny sygdyrdylar. Owa. Owa, muňa çapyk çarp aýdym aýdyp ýörüpdi. Bu bir ýaňky bolýan zatlaryň nemesi bir ynsanyň ýaňky göterip biljek nemesi däl-de. Düşünip biljek nemesem däl-de. Ýuwaşlyk bilen Onjuk Musaýew bilen Onuň targaşlaryň eline geçdi-de. O targaş diýmek näme söwdagär diýmek. Ýa defisit nemäni bir lawkadan satyp ýören nemeler. Defisit döretmeli. Yani şu adam Türkmenistanda köp zat defisitdir. Size şoň üçin paýok, ýörite paýok berýändirler. Ine şo şolaryň eserleri bu zatlar hemmesi. Ýöne öňünde sahna bar. Ýa durşy bilenem ýalan. Ondan bu ýalan nädip ornaşýar? Ýalanyň ornaşmasy buny menä öz nemämden araşdyrýan-da. Ondan öz düşünjämi sözleýän. Ony belki-de soň ylymam öwrener, nemeder. Ýalňyşymyz bolsa düzeder. Ýöne dogry ýerimizem bolsa aýdar. Ine adamlaryň ýa düşünje nemesi çagalygyndan başlap şu ortam barda sreda diýilýär-de. Ýetişýän ortamy, ondan görýän görellesi, o sahnalarda, ýa Ol sahnalar her tüýtlük bolýandyr. O maşgala nemesindäki bir diýjek sahnalar bardyr. Oba nemesinde bir kiçiräk toý tomaşa bir öz başyna bir nemesi bardyr. Ýa sahnajygy. Ondan uly döwlet nemesinde ýa pressa diýýär-de, media, o-da uly sahnadyr. Ondan ýaňky täzelikler, habarlar nämeler. Hemmesem ýaňky iň ýokarky, ýa prezident, ondan soň töweregi, soň aşak töweregi şo taýdan şekil alýandyr. Reňkini, häsiýetini şo taýdan emýär-de. Ol ondan aşak siňip gidýär-de. Indi ýaňky Türkmenistanda doglan adam men Türkmenistanda dogulmadym Türkmenistan ne 91-nji ýylda döredi diýip bilýän adamlar ýurduň iň ýokary nemesinde oturan adamlar. Oňa propagandasyny edýärler. O propagandasyny kim edýärler? Ne Onçuk Musaýewler edýär. O onuň e, sungat işle işgärler diýerler. Da onuň adyny dogry goýmalydyr. O sungat işgäri e, elmydama ýaňky ýa oppozisiýadadyr, muhalifetdedir, ýaňky e, yktydaryň ýa näme garşysynda dik durýandyr. Dik durýan, durmaýan ýaňky sungat işgäri bolsun, aýdymçy bolsun, tansçy bolsun, ýazyjy bolsun, şahyr bolsun, dik durup bilmeýän neme, ýalana, ýallak, ýene-de şoňa meňzeş zatlara garşy dik durup bilmeýän, ýagny halkyň agysy, nalasy şoňa bir döz görüp dik durmaýan neme sungat işgär diýilýän däldir. O türkmeniň ol atlaram ýalan. Bir topar demir bardyr. O sesi gowy bolan bilen bagşy boldugy däl. Sungat işgäri boldugy däl. Ýa ministrem etdiler. Saparowa. Näme? Saparowa şo. Jemal Saparowa. O Jemal Saparowa. Bir ýurduň bir jelebini bize ministr edip goýdular. O bu halk o ýalanyň içinde gark boldy 30 ýyllap. Hä? Ýalanyň içinde boglup galdy şu wagt. Türkmenistanyň 100 ýyllygyna o gelen ýerimiz. Ondan hem şular ýa Cumhuriyet baýramynyň gününe it baýramy Hawa. Diýen adamlar hem şular. Ana medeniýet işgäri bolsa şo zatlary görmezmi? Ne şu? Ahlaksyzlygyň sebäpleri ne? Sapar aga. Hawa. O bu itiňem özüne görä ýaňky nemesi bardyr, mertebesi, abraýy, nemesi bolun ýöne buny beýdip hem ony bir nemeden düşürýärler, abraýdan, hemem bir mukaddes bir ýaňky sen iň uly baýramyň bar. Bu hakykatdan hem ýaňky Cumhuriyet baýramy, onuň 100 ýyllygy. senesi iň uly baýramdyr. O başga baýramlar bolup biler, nemesi ýok welin ýöne bu seň iň uly baýramyň. Ony ýatyryp oň demesine it baýramyny nem etmek bu bir ýaňky bu milletiň üstünden gülme, bu mertebesini depeleme o näme diýseň gelşip dur-da. O ondan paýdar diýip, o diýip biljek barmy içinde? Men şu cumhuriýetiň paýdary diýip biljek türkmen barmy? Bizler özümizi ine özümiz diýe paýdarlar şeklinde görüp bilerismi? Ine şu zatlary bu näme üçin sesimizi çykarmaýar şu zatlar bolup duran? Ine senesi başga güni ýokmy? Şu alabaýlaryň baýramyny şu ine şu 27-nji oktýabra mı goýmaly? Başga gün ýokmy? Näme diýmek bu? Bizler eger şu Cumhuriyetiň paýdarlary bolsak näme üçin muňa sessiz galyp durus? Diýmek buny Bulaň aňyrdan gelýän bir maksady bar. Ne Türkiýäni şu wagt ne derejä ýetirdiler. Ine görýänsiňiz. Ýöne 30 ýyllap bu millet Sowet Soýuzynda nähili erbedem bolsa, ýaňky bir demäň sömürgesi bolsa-da, Şo sömürgede-de adamlary, ýagny intellektual nemäni resurslary ulanmak üçin, ýagny seni sömürjek bolsaňam, seň bilgiň bolsa seni iki esse sömürip bolýar-da. O saňa uly zatlar etdirip, zady eliňden alyp bilýär-de. O seň eýýäm bir peýdaň esselerçe köpelýär-de. Şoň nemesinde türkmen biraz o bir bilimli, ylymly bir intellektual bir gatlak emele geldi-de, isleseler islemeseler. Men ýaňky iň uly sömürge ýaňky gurluşynyň içinde işlän adamda, Minhlokopromda. Bar karýeramam şo taýda geçdi. O men e, bir sömürgäň bir wekili diýip e, O işe golaýlama diýmediler. Bizi ulanjak bolup şo taýda şolardan öwrenmeli bolduk. Şeýdip ýetişdik. Şolar ýalak ýetişen giden bir gatlak bardy. Ne Nyýazow demesinde şol adamlary ýok etdiler-de. Ol adamlar ýaňky nähili bolsa bu professional adamlar. Ýaňky okap bilip, eşidip, analiz edip, baglap, neme edip bilýärler-de. Ine, şu Şarikowlar, ne şu ekranda görýän Şarikowlaryňyz bardyr. Onjuk Mutaýewler diýýärdiler. Ine, şulaň her bir gylyna eme ýalany bardyr. Ine, şulaň çagalary, çowalaram bardyr. Olaram ýalanyň içinde ýetişendirler. Bu ýaňky jemgyýet şeýdip çüýrýärdi. Türkmenistany ykdysady tarapdan galkyndyrmak hiç bir problema däldir. Meň üçin düýbünden problema däl. Men görýän nemem ýaňky Türkmenistan ählisini nemedeňde bir Pekiniň bir köçesi ýaly demem oň ykdysadyýetini maýmyn etdirip bolýar-da. Bu gysga wagtda. Ýöne ahlak çüýrän jemgyýeti buny reanimir etjek bolsaň ýyllar gerek. O bir nesil, bir üç nesil. O aýlanmasy gerek. Onuň bulaň bu zatlary bilip edilýäniniň sebäpleri bar-da. Ne siz Düşünikli bolýarlak, men bir ýeňilräk mysallar getireýin. Ine, mekdep bardyr, birinji klasdan bäşinji klasa çenli. Başlangyç mekdep diýilýär, şeýlemi? Hawa. Ewa, indi şu başlangyç mekdepde o çaga berilýän bilim metodik metodologiýasy bardyr. Ne siz Türkmenistandaky birinji klasdan bäşinji klasa çenli berilýän bilim bilen Ýaponiýadaky birinji klasdan bäşinji klasa çenli berilýän bilimi deňeşdirip görüň. Finlýandiýadaky bilen deňeşdirip görüň. Şwesiýadaky ýalak bilen deňeşdirip görüň. Nol derejesinde. Hawa, ýer bilen gök diýilýär welin, ondanam nememkän diýýän. Uzakmykan diýýän. Ine, ýaňky çaga birinjiden bäşinji klasa çenli ýaşda, ýagny fundamentini, temelini alýar-da. Şo taýda şol eýýäm ýaňky şoň esasy sütünleri formirowat edýär. Şahsyýetiň o Türkmenistanda olar pagta ýygyp ýörler şu döwürde. Ýa-da ejesi, kakasy goýun bakdyryp ýör. Ýa mugallymy ukaska bilen gygyryp, baha goýup, sen ikilikçi näme diýip oba kowalap ýör. Ýöne nä Ýaponiýada, Şwesiýada baha-da goýlanok. Çaga. O çaga ýaňky tebigaty söýmäni, adamlara hormat goýmany, o jandarlary söýmäni, o ynsanlara o ynsan ýalak nemeleri öwredýärler. O şo zatlar Indi egsik bolsa nägilek bolýar? O birek-biregi sylamaz. O tebigatyny sylamaz. Töweregindäki adamlara hormat goýmaz. O özüni gelişdirmez. Kesel çagalar hem şu taýdan başlaýar. Ine bular Türkmenistanda hususy okuw nemesi ýok. Döwletiň elinde. Döwletiň elinde ýöne ýaňky mekdep direktory men tualet gurjak diýende-de döwletiň mekdebinde tualetini gurup bilmeýär. Oňky däl. Döwlet muny özi näme üçin öz elinde saklaýar? O Berdimuhamedowyň ýa Nyýazowyň kitaplary, portretleri şo taýda mekdepde mugt reklama. Ýok. Sen reklamany mugt etdirýän bolsaň, tualediň bol beter. Iň bolmanda. O bu bir ynsanlygyň hem bir ýaňky bir hem ujyz, hem bir ahlaksyz Tüýs Babaraplaň etjek nemeleri-de. Indi men şu ýa Babaraplylara men gaty ýakyn adam. Ýöne şulary içinden tanamsoň neme diýýärse. O bular ýalak görelde, indi bular ýokarda bolansoň görelläň nemesi bolýar-da. Ondan aşak şulaň nemesi ýaýraýar-da. O Türkmenistany dowzaha terk edilýän ýurda öwürdiler-de. Adamlar gaçyp gidýärler. Ony gaçyrmajak bolubam her tüýtlük nemeler edýärler ol ýöne. Ne gelen ýagdaýymyz şu. Bu da bu ady goýlanokda şu güne çenli. Bunu soltanlyk etjek bolup etdiler. Başga zat üçin edenoklar. Şu wagt hem köpden bäri ady goýulmadyk. Soltanlyk. Soltanlyk. Ýöne adyny goýmana gorkýarlar. Reaksiýa bolmaly. Ýöne o türkmen halkdan hem gorkanoklar, daşyndaky boljak nemeden gorkýarlar-da. Owa, şulaň hiç biri saýlaw bilen gelmedik adamlar, kanun bilen gelmedik adamlar. O kanunyň nämedigini bilýän adamlaram däl. Sapara ýaňa şurda şu ahlaksyzlyk köp görnüşlerini aýdyp geçdiňiz-de, ine şurda Atatürk, Atatürk döwründe şu jumhuriyet gazanan wagty köp üns beren-de şu zatlara. Ine şu ine täze alfabetiň kabul edilmegi we dil reforma reformalary diýe, medeni mirasyň goralmasy we täzeden gurulmasy diýe. Ine şu bir jemgyýeti ahlaksyz etmek üçin elinden taryhyny taryhyny unutdyryp, soňam dilini almak ýeterli eken. Ine sizler geçeňize, sizler ahlaksyz dep, ine sizlerden ýagny toplumy, jemgyýeti ahlaksyz dep aýdýaňyz. Ine şu zatlary şu Atatürk öňden görüp bilen şu zatlar eger şu reforma geçirilmese şu derejä geljegini halkyň ýagny jemgyýetiň. Siz aýdyp geçeňiz ahlaksyz dep oňa menem girýän. Men maňa hem aýdýaňyz uzady. Şu jemgyýet. Saňa aýtdygym ýeme dällänin ýöne biziň betbagtçylygymyz sebäbi sebäbi bu zatlary görüp ýörse. O içinde o ýa çagalaň mekdebe gidýändir. O men çagam ýa şu hapa tualetde neme etmeli diýen zoga. Göreň zogam. Ondan pagta egip ýören oba adamsy o şu ýaňky intellektual nemeden, ylymdan, bilimden uzak boljagyny şäherde oturan o eli diplomly, boýny galstukly ýa-da dodagy gyzarylan, gaşy ýapylan ýaňky men sowatly men şu Türkmenistanyň elitasy diýýän ýa-da ýaňky men ministri ýaňky medeni medeniýet ministri diýip ýören ýaňky gelin bar. O görenokmyş şony. O şoňa düşünmeýän bolsaňyz, siziň o taýlarda ne işiňiz bar? Ýa-da ýaňky Türkmenistanyň Halk Maslahatynda ýa-da Mejlisinde bir topar haýwan ýaly adam oturandyr. Ýaňky owadan köýnekli, galstukly bardyr. Ýöne şo zatlary görmeýän bolsaňyz, siz haýwandan hiç üýtgeşik zadyňyz ýokdur. Gaýtam haýwanam siziň ýanyňyzda ýaňky zyýansyzdyr. Şul adamlardan ýaňky itler, piçikler, Eşekler, atlar kän zyýansyz. O siz jemgyýete, türkmen jemgyýetine zyýan berýäňiz. Sapar aga gowy zadyň üstünden geldiňiz az ine şu mejlisde oturanlar bar. Her gezek geçes ýaşulular diýes bolýar. Şu mejlisiň hemme harajaty halkyň hasabyna. Şu şu ýaşulularyň götüne giýen pampersiem halkyň hasabyna. Hawa. Hasabyna. Aýnan. Ýöne biri çykyp aýtmaýar. Biri çykyp hiç kim sesini çykarmaýar. Bu bol bu harajatlar, bu harajatlar nirden gelýär, kimiň hasabyna gelýär diýip hiç kim sesini çykarmaýar. Şu el çapyp duran şu göti pamperslaryň hemme iýjek içjeýem hemmesem halkyň hasabyna ýöne bir kuruş ýa bir kepik peýdasy ýok şul el çapyp duranlaryň. halka. Zeleli bar, ol peýdasy bol, bulardan biz peýda garaşyp ýöremizok. Bu zelel berýän zeleli bu görelde, ýagny millionlara görelde. Ýagny ahlaksyzlyk nirden gelýär? Ýagny şu taýdan gelýär. Hawa. Näme üçin bizleriň hasabymyzdan bular götüne pampers geýip bärde e, mejlisde oturýarlar? Bizlere hiç bir e, nämesi bolmajak bolsa, ýagny zyýany bolsa bir jemgyýete zyýany. Biz soram ýok, şoň üçin otyrlar. Ne men sorap durýan. Men men ýa Sen sesiňi entek hemme kişi eşdenok. Bunu bir ýaňky köpçülik eşitmesi gerek. Men her gezek aýdyp geçýän, bular halkyň hyzmatkäri, bular halka hyzmat, prezident diýenem halkyň hyzmatkäri. Bize hyzmat etmeli adam. Näme üçin bizler muň ýaly edip tutýaňyz, näme üçin muň ýaly näme edýäňiz diýip her gezek aýdyp geçýän. Bize hyzmat etmeli. Biz bula bulara hyzmat etmeli däl. Çünki bizleriň hasaby, halkyň hasabyna ýaşap ýören adamlar bular. Indi diýme şu garaşsyzlyga çykýança bu zatlar ýokdy. Ýa şular ýalak ýaňky sahnalar o ýokdy. Ol bolsa-da soýuz möçberinde bolýardy-da. Ine türkmeni ahlaksyzlyga bogan ine şular, şular ýalak sahnalar. Sebäbi ýalan, o ýalanyň aşagynda eýýäm ahlaksyzlyk gelýär. Ahlaksyzlyk gelensoň, seň hiç bir kanunyň, düzgüniň, hiç zadyň işleme mümkinçiligi ýok, bir zady görme mümkinçiligiňizem ýok-da. Onnoň ýaňky şular ahlaksyz bolansoň, bulardan görelde alýan millet hem şo bolýar. Başga görýän zady ýoga. O näme üçin Türkmenistan dünýeden ýapyk? Ýa internet ýok. O daşary ýurt nemeleri ýok. O adamlar informasiýany nirden almaly? Ne şulardan almaly. Ne şularyň ýa günde 7-24 görýän zatlary şular. Hawa. Ana ahlaksyzlygyň nemesi şo taýdan. Özem ýokardan, ol aşakdan ahlaksyz bolup dem edilýän däldir. Ýokary nähili ahlaksyz bolsa, ýaňky balyk kelleden çüýrýär. Owa, nä şu şu wagt Türkmenistan. O Nyýazow bilen Berdimuhamedowyň derejesinde. O türkmen jemgyýeti şolaň derejesinde ne çüýrük. Ol bir başga e, Marsdan gelip bizi azdyrmadylar. O Türkmenistanyň içinde Marsdan ýekeje adamam ýok. Men bilýän şony. Diýmek özleri edýärler. Sapar Bu näme üçin edýärler? Maksat bar aňyrsynda. O bilmänem edenoklar. O soltan boljak. O Nyýazowyň demesi maksady soltan bolmak. Pygamber bolmak ol. Bular kesel. Ýeke bular kesel däl. Şulara garşy göreşýän diýip ýörenleriň 90 prosenti kesel. O narsisist ýa-da ýene bir zat. O şular ýerine geçip, o ben şuny dowam etjek diýýär-de. O bu erbet diýýär. Hawa, bu erbet. Ýöne men gowy boljak diýýär. Ýöne barjak ýerim ýene şu taý. Ine şu ýerde ýaňa e, internet ýok dediňiz. E, dogry ýurtda internet ýok ýa elýeterli däl. E, her me ýetip e, sadece Aşgabatda bar. Ony biz köpden bäri aýdyp gelýäs, bilýäs. O da çäklidir. Aşgabatda bolsa da çäklidir. Bir bir näçe uygulama TikTok diýen ýaly bir önemli bir nämeler ýok da şuň ýaly TikTok ýaly bir uygulamalara girip bolýar. Şu ýerde ine bizler geçen gepleşigimizde Daron Ajemoğlu hakynda kitaby hakynda gürrüňdeşlik geçirdik. Şu ýerde bir ýene bir sany alynty bar. Şuny okaýyn. Ine şu ýerde Otoritar režimlerde däp boluşy ýaly de garaşsyz bir medianyň möhümdigini bilýärler we onuň garşysyna çäre tapmak üçin elinden gelenini edýärlerdi. Ine bizler şurada garaşsyz media bizler ine näçe gepleşik ine üç-dört ýyldan bäri gepleşik edýäs. Bilgilerimizi paýlaşýas, Türkmenistan içindeki bolup duran zatlary, wideolaryny goýýas, suratlaryny goýýas, aýdyp berýäs. Şu bizleri çeklemek üçin elinden gelenini edip durlar az şu interneti kes sytlap. Ine şu otoritar režimler şu zatlary edýärmiş. Ine şu adamyň ýazan zadyna. Hawa, hawa, hawa. Buny 30 ýyldan bäri edip gelýärler-de. Men öň buň içindekäň hemme zady görüp bileňok-da. Soň o daşyndan görüp kän zada düşünip bolýar-da. Aňyrdan gelşi, ýasalşy, ädim-ädim ýaňky şu ýagdaýa getirmek üçin edilýän eken-de. Buňam ýa bilip bilmän dört-bäş ýa polýusly goragy bar. Derwezeçileri ýagny buny aşma-da aňsat däl. Şulaň içinden çykyp neme etmek ýagny men sizden däl, ýok siziň ýalňyşyňyz şu diýip bilmek üçin sen bir saýlanmaly-da şuň içine. O şoňa garşy neme edýän ekenler-de. Giden neme bardyr, men birinji ekrana çykaýyn günüm bardyr. 5 ýyl mundan öň. Üstüme edilen hüjümleri gördüňiz dämi? Men şo bir sapar aga, şo adam şody. 25 ýyl mundan öňem şonalak şol adam. Belki-de ondan öňrägem, men kän bir ýaňky professional nemem üýtgändir, neme diýendir welin, welin ýöne ynsanlygym ýa-da duruşym nemem şo birdir, hiç üýtgän däldir. O prinsiplerim şolar ýalagrakdyr. Gelişýändir, neme diýendir, o ýalňyşybam bilýändir, ýalňyşymyzam kabul edýän adamlardan. O ýalňyşanda sen ýalňyş diýseler, Pikirlenip bu ýalňyş bolsa ony kabul edersiň. Ýöne bular e, hüjüm edendirler. Ondan e, hüjüm eden adamlar o men o däl, men bu däl diýip, o kän näme diýendirler. Bize sen kim bolanyň hem önemli däl. Sen edýän işiň bar, ony görüp dursak. Ony ýaňky ýalana boglan türkmen jemgyýeti belki-de hemmesi analiz edip bilýän däldir, bolun ýöne içinde analiz edip görýänem bar. Ondan ýene bir zat bardyr. Ine Keminäni ogurlap alyp gitdiler. Ýöne Türkmenistana gitjek. Men gitjek diýip, ýaňky ilçihanaň gapysyny depip duran adamlar bardyr. Özem şolaram aktiwist. O men äkidiň diýýär-de, men ine enem atamyň mazaryna gitjek, näme etjek. Ýok, olar näme diýen däldir. Diýmek bular saýlap äkidýärler. Olar howply däl bolmaly ýa-da özlerinden bolmaly. Näme bolanda-da tapawudy ýok bolýan. O ne ol Hydyrow diýýärmi näme özi ekranda goýýar-da. Men pasportwa bardym, baş urdum. Göberenok, alanok, wiza berenok diýip şikaýat edýär-de. O keminänem ogurlap alyp gidýärler. Bu bärde bir sebäp bolmaly. Şu zatlary analiz edip ýören türkmen bolmasa şularyň hemme zadam görünip dur. Öňem görünýärdi. Onda näme bolýar halkdan dogrulary aýdýan halkdan gorkýalar şunuň ýaly bolýar. Näme akyldan gorkýarlar. Bir onuň ýaňky bir üýtgemeýän bir harakterli emeli bir adamlar bolýandyr. O ýaňky türkmeniň içinde bular kän. O şulaň öldüren adamsy men ýa müňünji sapar gaýtalap gelýän-de. 50 müňden geçýär. Nä özem saýlap neme diýerler. Nä ol Hydyrow gitjek diýse ony alanoklar, türmä-de basatdylar. Ýok. Özem üstünden ugalowny iş açylan diýip neme diýerler. Welin ýöne o keminäni alyp gitdiler, o türmä basarlar. O bu sebäbi bolmalydyr. Hä, adamda pikir bar. Düşdüň? O pikiri düýpli. O pikiriň öňünde bular durup biljek neme däl. Şolary ýok etmeli. Sapar aga maňa hem köp kommentariýa gelýär. Indi oçur seniňde. Hawa. Sebäbi ýaňky pikir aýdyp otyrsyň. Hawa. Ýöne gapysyny kakyp duranlar bardyr. Men äkidiň diýip. Olara hossaram çykanoklar. Ogurlajak bolubam ýörenoklar. Hawa. Özlerem men oppozisioner diýýär, o oppozisioner, bol, oňa-da garşymyz, garşylygymyz ýok. Ýöne o tarap sizi, siziň kimdigiňizi o tarap belleýän eken. Onuň şikaýatlary bolsa-da olary aýtmaly-da. Ýene soragyň bar bolsa, demedeli. Hawa, ýaňy şu gepleşigiň başynda aýdyp geçdiňiz-ä, küşt, küşt oýunlary gowy görýän dediňiz. Ine, şah bolsak nähili bolýar, şah ýa-da mat bolsak. Şu hakynda. Neme, şu wagt Türkiýede Erdogana şah berdiler. We bu matdyr. Ýa bu başga çykalgasy ýokdur. Ýa şuny bir ýerik ýazyp alyp galyň. Türkmenistanda da Berdimuhamedowa şah berdiler. Öde matdyr. Buňam çykalgasy ýokdur. Geldi Kärizow ýeňen nemesi bardyr. Şol ýaňky Berdimuhamedowa şahdyr. We matdyr. Mat. Buň çözümi ýokdur. Indi buň yzyndan nämeler gelmeli? Ine, birazajyk garaşarsyňyz welin, şulardan reaksiýa, nähili reaksiýa çykjagyna seredersiňiz. Reaksiýa çykmaz. Sebäbi çykmasy mümkin däl-de. Reaksiýa çyksa, özleri şo taýda eriýärler. Çykmasa-da, şulaň hökümet diýýänem hökümet däl. Hukuk goraýan diýýänem ýok, hukuksyzlygy goraýan bolmaly. Ýaňky Halk maslahaty ýa-da mejlis diýenlerem hiç biri ýaňky sözüň manysyndaky gurluşlar däl. Döwlet howpsuzlygy diýilýän gurluşlaram o manydaky gurluş däl. Hemmejesi ogryny, jümrüni, töhmetçini, terrory goraýan gurluşlara öwrülýär-de. Ýöne bular millionlarça adamyny türmelerde saklap ýörler. Hawa. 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 Bulaň o zatlary etmäle moral tarapdanam, hukuk tarapdanam haklary ýok. Şoň üçin ýa şahyň nemesi türmeler boşamaly. Hawa, näme üçin boşamaly? Hawa, sizi sebäbi hukuksyzlygy gorýan gurluşlar, hukugy däl. Hukugy gorýan bolsaňyz, ine, ýa şah berlende şoňa reaksiýa bolmaly-da. Hawa, položitel, otrisatel o tapawudy ýok. Hawa, ýok, biz dogry, o ýalňyş diýip bilersiňiz, ýöne oňa reaksiýa bolmaly. Hawa, şo ýok bolsa, indi Berdimuhamedow hawa, topy nemesi bilen, nökeri bilen impiçment diýilýär-de, otstawka gitmelidir. We şuny ýaňky üstünden ugalownyý iş gozgamaýan prokuroram jenaýata çekilmelidir. Şuny obsuzdat etmeýän mejlisem jogapkärçilige çekilmelidir. Ähli ýaňky bilimli, bilimsiz halk maslahaty bardyr, sakally, sakalsyz. Şoňa reaksiýalary ýok bolsa, olaram jogapkärçilige çekilmelidir. Sebäbi halkyň puluny alyp, halky aldap ýörler. Döwlet bar diýip. Döwlet adam üçin diýýärler özleri. Owa, haýsy adam üçin? Owa, töhmet atyp ýören prezident bolup bilermi? Ýok. Iliň malynyň üstüne çöküp ýören prezident bolup bilermi? Ýok. Owa, o-da bunu subut edýän kiçigirem edara däl-ä. Ýa Türkmenistanyň garaşsyzlygyny Birleşen Milletler Guramasy ykrar etdi diýip, 30 ýyllap döşüňizi ýara etdiňiz. Şo gurama, ýagny siziň garaşsyzlygyňyzy ýa-da neýtralitetiňizi ykrar eden Birleşen Milletler Guramasy Gurbanguly sen ogry, biriniň malynyň üstüne çöküpsiň diýip karar çykarýar. Ýalan sözläpsiň. O siz o Birleşen Milletlere ynanmaýan bolsaňyz siziň garaşsyzlygyňyz hem onda ýalan bolmaly. Şeýlemi? Kanunda ýazylan owa. Hawa, neýtralitetiňiz hem ýalan bolmaly. Ýa-da dogry bolsa-da sizden reaksiýa bolmaly. Ýa A diýmeli, ýa B diýmeli. Şu zatlar bolmasa, ilki bilen türmeleň gapysy açylmalydyr. Türkmenistan. Ine Sapara gowy zat aýtdyňyz, ine türmelere atdylar dediňiz, näçeli adamlary dediňiz. Ede kanun işlemeýände bizler ine näçeli wagtdan bäri Arslan ildeşimiz bilen, ildeşler bilen aýdyp näme gepleşikler geçirip otyrys, şuny subut edip otyrys ine. Eger kanun işleýän bolsa, işlemeýän bir döwletde türmäniň içinde ýatan adamlar haýsy statýalar bilen ýatan? Kanun işlemeýän. Ýalan statýalar bilen Ýalan statýalar bilen ýatyrlar. Eger kanun işleýän bolsa, onda şu Geldi Kärizowyň hazir ine şu subut eden zady çyksyn da onda dokazat etsin onda. Hiç zat etmeýän, ýa ogurlamaýanyny, şu töhmet atmaýanyny çykyp dokazat etsin, açsyn. Hawa. Ekranlara. Mejlis et, ine edýärler mejlisleri. Çykyp açsyn onda ministrler bilen. Diýmek, Men ýemegem garalýa. Men çyra ýakaýyn, bir minut sen dowam ediber. Bizde garaňky ir düşýär. E, bizerdem garaňky-da men çyrany öňräk ýakdym. Deşler ine şu ine Geldi Kärizowyň meselesi orta çykansoň mejlisde kim Reşit Meredow daşary işler ministri diýýärler. Ýa şu çykyp gowy habarlar geldi ýurt daşyndan Birleşmiş ülkelerden dep şuň ýaly bir näme eden gepleşik edipdi. Sapara şu Geldi Kärizowyň meselesi çykan soň ine kim Reşit Meredow daşary işler ministri Mejlisde çykyp, gaty gowy bir habar geldi dep, şuny buşluk ýaly edip nämeden-de daşary işler nämelerinden, uluslararasyndan şuny ýaly bir habar geldi dep, mejlisde çykyp aýdan. Şu hakynda bir. Pikirimi aýdaýynmy? Ol diýeme Raşid Meredow diýilýän adam o bir oňurgasyz gaty oňurgasyz ýigit. Ony nädip daşary işler ministri edenden biz demede gaty geň bolduk. Ol bir Ýuridisk nemedenem ýa bilim bolsa-da işlän okan demesi ýok, düýbünden ýok-da. Hiç ýerde praktikasy nemesi onuň nämäň nemesine goýulýar, o-da belli däl, ýöne nä ýüzlerçe ministr, zam ministr asylly basylly nemedildi welin bu samsyk neme ine şulara. Menem şuny aýtjakdym, Nyýazowyň döwründen bäri näçe ýüz näçe ýüz ministrler işine işinden aýryp türmä atyldy. Ýöne muňa hiç kim dokunulmaz. Şu bar onuň Rejepow bar, Berdimyrat Rejepow diýen şul ikisi. Men gözüm ilýän başga-da ýek-tük bolmagy mümkin welin şu wagt gözüme ilýän demeleri. Muny men tanamok, bizden bir kän neme biziň döwrümizde bilemok. Çüýşe çöpläp ýören bolmagy mümkin. Hiç bir ýerde sataşan ýerimem ýok-da. Bu ýuristdigini bilýän adamam ýok. Belki spekulantdyr siziň döwrüňizde Ýok, bilemok. Ol welin ýöne ýaňky o wezipelere barmaly adam däldi. Oňa buny suwsuz äkidip, suwsuz getirjek ýüzlerçe ýigitler bar, gelinler bar, gyzlar bar. Bilgili, kompetent adamlar bar. Şolaryň hemmejesini ýok etdiler. Ine, ýaňky Atatürk liýakat nemesini agzap geçdiň-de. Bulaň edýän zady, ýaňky şol jumhuriýetiň gurluşynyň ýykylmasynyň nemesi. Nä bular nä şu wagtky Türkiýe edilýän ýamanlygyň nemesi ýalak, ondanam erbedi biziňkileň nemesi. Bulary soňa waka bu döwlet diýip kabul ediljegem neme. Sebäbi ýa bulaň ne saýlaw bilen gelendigini, ne kanunyň esasynda gelendigini, bir ýa ynanýan özlerinden başga adam ýok. Bu dünýäniň hemme ýerinde-de şondanlyk. Ýöne her kimiň bähbidi bar, nemesi bar. Ondan sypaýyçylygy elden bermäli ertir näme boljagy belli däl diýip ýylgyran bolýarlar, den bolýarlar bolýar ýöne. Ýa-da soýmak üçin, sömürmek üçin neme edilýän neme, ne Türkmenistanyň ýagdaýy şu bu Biz bu ýalan kitabyň iň soňky sahypalaryny görýäs-de, buny biz bu kitaby ýapmaly. Şonuň üçin hem o täze Türkmenistan gurulmaly, köne, ýagny 100 ýyl mundan öň gurlan jumhuriýeti täzeden dikeltmeli. Şeýdibem biz her bir illeşimizi Her bir watandaşy bir ortak etmeli bu neme Türkmenistanyň nemesinde her biri ýa öz goşandy boýunça paýdardyr. Paýdar. Hawa. Biz hemmämiziň Dogrymy Sapar aga? Hemmämiziň hem paýymyz bar diýmek bolýar. Hemmäňiziň, hemmäňiziň goşandyňyza görä diýen ýalagrak, ol ýaňky tomaşaçy bolup, oňa maňa-da paýyňy ber diýen bilen o janyny, malyny orta goýan adamlar bilen hemme paýdaram deňem bolmaýar soňundan. Ýöne paýdar bolmak üçinem paýdaryň hem bir jogapkärçiligi bolýar-da. Şo jogapkärçiligi bilmeýän, bilmek islemeýän o ýalanyň içinde o bogulup galan gatlak bar-da. O bize kyn düşýän ýerem şo taýlary. O buňa köp zady, ýagny birinji klasdan okatmaly bolýar-da. O bu iş hemme kişiň edip biljek işem däldir. O düşünip biljek işem däldir. Buny birinjiden. Bir biz düşündirjek bolýar ýöne özümiziň düşünýänligimizi size görkezýäs-de. Ol siz düşünersiňiz, düşünmersiňiz, ol ikinji, üçünji mesele-de. Ýöne bu zatlara düşünýän adamlaryň bardygy, bu döwleti dikeldip boljakdygyny, bu adamlara-da siz goltgy berseňiz, boljakdygyny size düşündirmek, aňlatmak üçin edilýän zatlar bu zatlar. Siz muny dogry düşüniň. O biziň men özüm barada gürrüň edeýin, size borçly hiç zadymyz ýokdur. O bizem siziň ýaňky bir normal paýdar bolşuňyz ýaly bizem bir paýdar bolarys, bolup bilsek. Bu ýaşymyzyň soňunda o paýlary biz näme o dünýä äkidelimi o taýda-da ulanyp bolanok diýýärler, o taýdan gelen ýok-da, nähilek bolýanyny bilýän ýok. Şoň üçin adamlar siz ýurduňyzy siz özüňiz gurmasaňyz, size hiç kim gurup bermeýär. Size bergili adamam ýokdur, borçly adamam ýokdur. Siz o günäňizi, şikaýatyňyzy aýdyp bilersiňiz. Aýdyberiň. Oňam bir nemesi ýokdur. Ýöne şikaýat etmeden iş şikaýat edýän adam çözüm gözleýän däldir. Şikaýat eder, goýar. Ýöne çözüm gözleýän adam çözüm tapar. Ine Atatürk Türkiýäň nemesinde şo taýdaky başlangyç ýagdaýyna bir serediň Türkiýäň. Ine 1923 ýyl bilen 1938-nji ýylda ekonomikasy gaty e, ösen şu 15 ýylyň içinde Atatürk ýaşaýan döwründe gaty ösen ekonomikasy. Ýöne häzirki ekonomikasyna garaň nähili düşen. Ýok, ýaňky ne gözel nemeden niräk getirdiler. Men ýaňky Türkiýäni gaty içden o takip edýän adam. O men dostlam o demelem Türkiýede gaty kän. O şu adam neme diýen, men ýöne Erdogan Türkiýe salanok. Näme üçinligini bilemok. Onam ýaňky aýdanoklar. O soradym, soraýan. Näme üçin? Welin jogap berip bilenoklar. Sorama diýýärler. No. Soramasa, o senem ömürlik däl. O. Hä, dogry ömürlik däl. O. Ýa küştüňä berdiler. O, küşt berlen soň näme bolýandygyny näme görersiz. O bir günde bolmaz. Bir ýyla çeker, iki ýyla çeker. O. Eme. Ýöne küştüň berlen. Şony bil. O. Kän göçümem ýok. O göçümleri alynjak bolup ýören neme-de bir kysmy bar. Şo jahilleşdirdigiçe özlerine nöker ýetişdirýärler-de. O tarikatlaryň işi şol. Ýöne indi döwür üýtgedi, şu internet, ýa mass media nemeler bar-da. Ýa tarikatlaryň ýetişdiren gençleri, ýaşlary bar-da. Olar ýa hemme zadyň ýalandygyny Şulara berlen zadyň ýalandygyny orta çykarýarlar-da. Ine, Kemine şolaň biri. Kemine şo tarikatlaryň içinde bäş-alty ýyllap okan adam. Şoň ýalňyşdygyny içinden görüp, düşünip, nemeden adam. Bulaň ogurlap nemedip ýörenlermi şondan? O adam düşünip bilýär. Ýöne men gitjek diýip dyzap duran adamlar bardy Türkmenistany alanoklar. Ne ony görmek üçin ne aşagynda silkasyny goýuň şu Hydyrowyň o şikaýat edýär ýa Angliýanyň ilçihanasyndan. O taýda orus işleýär diýip. Onam aýdyp ýörsün. O Türkmenistany alanoklar, görenoklar. O öz aýagy bilen barýar özem. Kakamyrat Hydyrow dogrymy? Şuny aýdýaňyz. Owa. Men bir sluçaýna nemesi geldi-de, şony diňledim. Welin o şikaýat edýär. Nebsim agyrýar. Neme edýär welin ýöne. Bulaň adalatsyzlygyny o keminäni ogurlap alyp gidýärler. Bu-da gitjek diýýär welin alanoklar. Bärde bir zat bolmaly. Bir ýalňyşlyk bar bärde. O men oňa şey şikaýatym ýok. Arz edip biler, neme edip biler welin, ýöne aň şikaýatym aňyr tarapy. Olar näme üçin adam beýle neme edenoklar, ätgirenoklar. Hä şeýleräk men bilmedim soragyňa jogap berip bildimmi, bilmedimmi? Ýok, ýok, dogry, dogry jogaplar, awa, dogry soraklar, e, so, jogap berdiňiz. E, şu ýerde ýaňy aýdyp geçdiňiz, ine, e, 1924-nji ýylda e, Cumhuriyetimiz gurulan, şuny e, täzeldenden gurmaly, de, dewam etmeli. Dikeltmeli, biziň bazamyz, e, ýaňky, e, Ýa konstitusiýaň demesi şo ýylda ýazylan konstitusiýa özem şu wagt konstitusiýadan manysy, mazmuny nemesi. Ha şo döwrüň nemesinde neme, ony üýtgetmeli nemeler bolup biler, oň nemesi ýok, ýöne bazawy nemesi şo taýdan başlamaly. O bu döwletiň gurluşam şondan alak. Bu taryhymyz biziň. Bu taryhy eliň bilen ýa nemäň bilen silip aýryp bolanok. Onuň ýaňky ýalak bir gelşiksiz ýagdaý bolýar. Doglan ýeriň Türkmenistan bolun bu sen o 48-nji, 45-nji, 55-nji, 57-nji ýylda doglan Türkmenistan diýip bolun ýerini bunu gurup ýöreniň 91-nji ýyl. O bu bir hem gülki hem hem bir ýaňky Tragiçeski neme? Bunun bilmediklerini bolmaly la. 90-njy ýylda Jemal Saparowa bilmän biler. Oň ýaňky Türkmenistanmy ýa-da başga bir stanmy olar ýalak neme tapawudam ýok-da. Sapar 90-njy ýylda soňkular Türkmenistanda doglan bolsa onda biz nirde dogulduk? Menem meniňem metrikamda Türkmenistan diýip ýazylan. Hawa. Hawa, şol adamlar şony soraman bilenok. Ondan bu bu zatlar ýörite edilýär. Ýörite nädip edilýär? Buny ýa bu Baba-Raplaň akyly bilen hem edilýändir öýdüp ýörmän. Ine, mekdep programmasy bardyr. Mekdep programmasy. Ine, şu taýda şu zatlaryň hemmesi salnan. Ine, ýaň Ýaponiýadan, Finlýandiýadan, Şwesiýadan mysal getirdim-de. O şularyň bilim nemesinde birinji klasdan bäşinji klasa çenli bir serediň. Deňeşdirip görüň. Siz ýaňky şu wagtky bilim ministrligini, onuň hökümeti ojar odunda ýakarsyňyz. Şu zatlary görüp deňeşdirip bilseňiz, siziň çagalaryňyzy, siziň gelejegiňizi nädip zaýalaýarlar, zaýalandygyny. Sebäbi ýa şu günki birinji, bäşinji klasdaky okap ýören çaga 20 ýyldan hökümetiň başyndaky oturan töweregindäki adamlar bolýar. Üç ýaşyndan hak-hukukla ösen döwletlerde çaganyň üç ýaşyndan hakynyň, hukugynyň barlygyny öwredip başlaýarlar. O her tüýtlek ýol bilen neme edýärler, ine şu taýdaky çagalaň, ine men agtyklarym kän-de, o gitdigiçe köpelýär. Şolara seredýän, hiç ýa kompleksleri ýok. Rahat. Üýtgeşik. Biz olar ýalak ýaşlyk ýaşamadyk. Näme üçin ösen, näme üçin bize galak diýilýän, hä? Ösmäň, nemäň, nemesi. Ine şurada hazir ýene şu näme Cumhuriyete geljekde Sapar aga. Şurada Atatürk'ün ýazanlaryny Cumhuriyeti gazanyp gazanyp beren haklaryny okap berdim. Ine bizleriň 1924-nji ýylda şu konstitusiýamyzda, kanunlarymyzda şu zatlar ýazylan. Häzirem ýazylan. Ýaňy sizem belläp geçdiňiz. Bu insan haklary beýannamasynda, ýagny adam haklary konstitusiýasynda, kanunlarynda hem şu zatlar ýazylan. Ýene Owo, neme ýöne bir neme barda, o taýda, ýagny 24-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasy ýokdy. Dawa 1948-de döredildi. Owa, 48-de neme diýä. Ondan na şolar ýalak bir taryhy nemeler bar-da. O zatlar ýestestin zatlar, tebigy, dogal zatlar. Olary korrektirowka edip bolýar. Onuň hiç bir nemesi ýok. Amerika nemesi, konstitusiýasy 200 näçe ýyl mundan öň ýazylan neme. Işläp dur. Üýtgänem ýok. Indi şu bärde aýtjagym, bizler halk bolup, jemgyýet bolup şuny täzeldenden dikeltmeli. Ýagny şuny ýasal şekline getirmeli. Bizleriň borjumyz neslimiz üçin, neslimiziň geljegi üçin şu zatlary ýene täzeldenden dikeltmeli. Hawa, hawa. Onnoňam şulaň soltanatyna soň bermeli biz. Hawa. Hawa, bulaň kitabyny, ýalan kitabyny, hawa, iň soňky nemesini, hawa, ýapmaly biz. Bular ýaňky rahat soltanlygyny dowam etdirjekler. Maksatlaram şol. Gorap ýören zatlaram şol. Bu adyna demokratiýa diýýärler, ýa hukuk döwlet diýýärler, sosial döwlet diýýärler. Döwlet adam üçindir diýýärler. Onuň hemmesi ýaňky Türkmenistanyň 91-nji ýylda gurluşy kabul edilişi ýalak, ýa-da Onjuk Musaýewiň demokrat boluşy ýalak. Demeler, hemme zatlar ýalan. Dogry bir zady ýok şulaň. Sapar aga ýaňy aýna şurada şah berildi dediňiz. Indi halka hazir bir gaty gowy pursat geldi-de hazir. Yani jemgyýetimize. Bunu halk talap etmelidir. Ol Sapar aga aýdyp biler. Düşünjesini paýlaşyp biler. O her kimiň paýlaşýanam däldir. O da türkmeniň ahlaksyzlygydyr. Onam ýaňky türkmen köp zadyň adyny bolşy ýaly edip goýanok. Biziň bu da bir iň uly problemamyzdyr. Oň aňyrsynda sypaýçylyk diýen bolup bir zat neme diýerler. Ýa-da soňy nähili bir ýerde zelellegäýmesin diýen bolýarlar. Şu bu da bir ahlaksyzlygyň bir ýa-da bu formasy formasydyr. O adyny dogry goýmalydyr. Biri gelip edip bersin diýerler. Hawa, adyny dogry goýmasaň, o düşünje dogry oturmaz. O düşünje dogry oturmasa-da o çözülmez, gaýtam çüýrär. Töwereginem çüýreder. Ine meseleler şo taý şeýle gidýändir. Ýaňky şu wagtky türkmeniň şu ýalana bogulmasy bir günde bolan zat däl-ä. 30 ýylda şony yzarlap gelýän welin hemme kerpiçleri ýerli-ýerine goýup bolýar-da. Onuň kimiň näme gatgysy bolanyny nemeleň aşagynda göni görünýäni bar, gulagy çykýany bar, kellesi görünýäni bar. Hemmesiniň aňyrsynda-da konkret adamlar bar. Kimiň zyýan berenligi. Hawa. Şoň üçin bular ýa taryhy türkmenden neme diýendirler, sebäbi taryh kesilse, şol taryhy ýatdan çykarylsa bir jemgyýetiň, bu jemgyýet täze dörän bir jemgyýet ýalak bir jemgyýet bolýandyr. O türkmeniň 2,5 müň, 3000 ýyllyk aňyrdan gelýän taryhy bardyr. O bir milletiň medeni birikimidir. O hazynasydyr. O şony arada bölseň, bir 3-4 nesilde bölseň, onuň yzy bölünip gidýär-de. Şu wagt biz geçen taryhymyzy bilemzok. Düýnki bolan zadam bilemzok. Bunu ýörite diýerler. Bu ne biziň bir döwletiň sömürgesi bolanymyzyň bir gözüňe dürtülip duran subutnamasydyr. O sen özüň döwlet bolsaň, sen taryhyňy näme üçin gizleýäň halkyňdan? O taryhyň bilen näme üçin ýüzleşeňok? Taryhyň bilen ýüzleşmeseň, öňe ýoluň garaňkydyr. O halkyň niräk görýänini bilmez. O bunu allabam bolýandyr. Ine göreli sygyr berjek diýip allap bolýar. Sähelçe zat bilen allap bolýandyr. Göreli sygryňyz barmy şu wagt? Onu soraly. O Mercedes berjek eliňden. O. Şol ýaly allap ýören başga-da töweregimizde bardyr. iPhone berjek diýip allaýarlar indi. 500 dollar berjekler. Sapar şu taryh dil diýen wagtyňyz e, ýadyňyza düşen bolsa bir e, kemine bar wagty e, bir sany kino izledipdi bize şu Gazagystanyň aç-açlyk döwrüne, Staliniň repressiýa döwründe dilini, taryhyny ýok etmek üçin nähili edip üstünde adamlaryň üstünde durup şu bir sany bir kitap kitap aljak bolup, dilini unutmajak bolup, kitap aljak wagty nähili edip şu kitapy ýakyp, elinden alyp, şunuň ýaly edip bir näme geçirilen-de, adamlaryň taryhyny ýadyndan çykarmak üçin nähili edip açlyga maruz galdylar şu Gazagystanyň ýagny halky. Şu zatlar ýadyma düşýär. Bizlerem ine şu ine okuwlarda taryhymyzy, dilimizi näme etmek üçin her hili edip oýunlar oýnadylar-da. Taryh Türkmenistan taryhyny bilmeýäs. Gaýgy Atabaýew Cumhuriyet alyp beren gahryman. Hiç hiç zady bilmeýäs. Ine indi indi öwrenip başladyk. Aha. Neme, men bir geň bir zat aýdyp bereýin, öz başymdan geçen soň neme diýeňde, bu wagt şo wagtlar bir gahar gazap neme diýen welin ýöne ýa 22-nji 25-nji noýabrda biziň öýümizde ejem bolýan ýerinde ýa ejem inwalid ýa kolýaskada otyr O şony kolýaskadan deme diýerler. Piýada diýer, emedekläp çyk diýer. Elinden alýarlar. O çykýar, ondan öýdäki kitaplar bar biziň öýümizde. 4-5 müňden kän kitap bar. Ondan sandyk-sandyk kakamyň gol ýazgylary bar. Şolary howlyň orta arasynda neme edip ýakdylar. Şu arada meň gyzym bar Maral. Ol beýleki jaýyň nemesinden ikinji etajyndan surat alýar, alypdyr-da şony. Soň buny Associated Press-de gazetde berdiler. Men şu wagt gözleýän ony tapamok-da şo surat ýaňky ýaňky nemesi. Ony kitaby näme üçin ýakýarlar? Bir neme. Onuň gol ýazgylary bar, o taryhy pul topar kakamyň näme ýazýanlaryny men özüm okadym diýsem ýalançy, ýöne adyndan eşidýäs. O ejem şo ýygnap ýör kakamky diýip, şonda. Ine taryhy ýok edýärler. Bularyň edýän zatlary hemmejesi bilgili edilýär. Indi şu wagt Türkiýede Işläp ýörenler bardyr. Şojagaz oglanjyklar bar, ot ýakan. Içinde ýaňky prokuraturanyň 4-5 sany adamsy bar. Olar aman duz edýär. Olaryň hemmesiniň atlaryny, zatlaryny bilýär. Ine, şolar şu wagt Türkiýede hyzmatkär bolup ýörler. Köpüsi. Ýaňky edende näme üçin edýänini bilip bileňok-da. Ýöne, ne, deme. Dokument, gymmatly dokument onlar, şonuň üçin ýakýarlar. Taryh ýoklamak üçin. Hawa, şeýle bolmaly. Nä şeýle ýaňky nemäňden ýadyma düşdi-dä, ondan aýdaýyn diýdim. Hawa, dogry. Uzak bolmasyn, gutaraýaly, ýene umyda bir känem gürledik ikimiz. Indi şu ýaňky şu soňky sözümi aýdyp geçin. Näme? Halka iň soň dedim fursat dedim ine şu häzirki Geldi Kärizowyň şu nämeden-de impiçment halkyň şu fursat eline geçdi şuny gaçyrmaly däl diýen şu şahlara ýa mat etdi dediňiz ýa mat mat boldy. Küşt küştüni berdiler diýilýär türkmençede. Küşt berlen küşt şah diýilýär da. Hawa. Ama şundan peýdalanmaly halk. Bu pursatlar bundan aňyrsy soltanlykdyr. Soltanlygam türkmen nemesinde soltanlygam bolup bilenok. Ondan näme boljagam belli däldir. Bu da bir ýagny bir gibrid bir zat bolmalydyr. Sebäbi soltan bolmagam bir ýagny bir şertleri bar-da. Bularyň hiç biri soltan bolmagyň şertlerine-de gabat gelenok. Hemmesi ýasama bolmaly. Ýaňky Türkmenistanyň Jumhuriýetiniň 91-nji ýylda ýok edilişi ýalak neme bolýar-da, bulaňkam şondalyk ýalan bir zat bolmaly. Şonuň üçin biz ýalan kitabyň soňky sahypalaryny ýyrtyp taşlamalydyr. Soltanat kitabyny, ýalan kitaby kapatmaly. Biz täze sahypadan başlamaly bu zatlary. Täze sahypa açmalydyr. Şeýdip gutaraýaly. Umyt. Hawa, 1924-de ýazylan e, kanunlarymyzy e, şularyň elinden gaňryp almaly. Ýa nesip alarsa. Halk e, biziň halkymyz bir kän bir ýaňky samsyk halkam däldir. Pagta egdirseleram, gorkuzyp zorlasalaram, içinde zehin zehinli ýigitler bardyr, gyzlar bardyr. Ine ýetişýär. Özem okatsaň öwrenýär. Ine biz 5 ýyldan bäri 3000-e golaý, belki-de 3000-den geçibem gidendir. O ýaňky gepleşik etdik-de. Şularyň her biri bir kitap ýalak, bir ylmy referat ýalak zatlar bilgi berýändir. Az kän, ony ýöne siziň Türkmenistanyň döwlet uniwersitetlerinde, mekdeplerinde alyp bilmejek bilgileň derejesindäki bilgiler bular hemmejesi. Onam adamlara täsir edýänem görnüp dur. Sen şo uniwersitetiň, biziň uniwersitetimiziň okuwçysy, özüň aýdyp bilýäň, 5 ýyl mundan öň nähili etdiň? Şu gün nähili? Bular ýalak diňleýjilerimiz hem kän. Ýöne siz şu biziň nemelerimize abuna boluň. Biziň abuna bolanymyzyň sany 1-200 müňden geçen soň şu döwletiň özi gaçyp gidýär. Siz şoňa düşüniň. O bu bir ne syýasat diýlen zat şeýdip işleýändir. Hawa. Türkmenistanyň içindeki bolup duran zatlary görseň çaşynyň gözüne sereden ýaly bolýaňda. Ine, şu ýerde hazir ýaňy aýdyp geçdiňiz, Sapar aga. Bize halk näme deseňem ýene-de akylly, düşünjeli, bilgili adamlary köp dediňiz. Şu ýerde şu Atatürküň sözi bilen tamamlaly. Atatürküň bir sözi bar, Türk halky işeňňir hem zekidir diýe. Şu ýerde hem türk kan kanymyzda türk kany bolany üçin hem işeňňir bizler hem zeki. Hawa, hawa. Hawa. Halk bu. Sapar aga köp sag boluň geleniňiz üçin. Hawa, size-de, size-de. Hawa, soraglaryň üçin sag bol. Hawa, gyzykly neme soraglar berdiň. Hawa, men ýöne Ärdogana biraz ýüklendim welin, hawa, Taýyp beý, hawa, eleşdirme. Hawa, günä sende. Hawa. Sapar aga, siziň bilen gürrüňdeşlik geçirmek gaty gyzykly, adamyň zekasyny açýar. Yzly-yzyna nämeler gelip duranda heýjanlanýaň. Yzly-yzyna soraklar, yzly-yzyna bir düşünjeler gelip durýar. Şonuň üçin tiz-tiz näme edip duraly, gepleşik edip. Bolýa, bolýa, bor. Bolýa. Sag boluň ildeşler. Siziň hyzmatyňyzda nädip ulanyp bilýän bolsaňyz ine biz. Şu zekaňyzdan peýdalanaly başga bir nämesi ýok. Başga zadyň galmady diýýäňmi? Gerek däl. Hemme zat özüňiziňki bolsun, zekaňyz biziňki bolsun Sapar aga. Sag boluň. Sag bol, sag bol, sag boluň. Saglykda görşeliň.